Ulu yola qarab oturum. Çıkıp qıradakı çiğde kılaatdaş. Müngür gaygama sümü oturum, berilip müng ham xıyala kılaatdaş. Bir mahallar şadiyanım alçaktım. Vakt bolmadı, sol oluşuma qalcaktım. Söygüynün aydınna ılgap dalcaktım. Tas dönüptüm sangsara, mala kılaatdaş. Mektebe gatnardın bile bu yolu, bu görünüş gözümden giden ok täli. Elin portfelli çıkayacak yalı şinnem, bak yan yolu kılaatdaş. Daşından paklığı bildirmedi kodun, tamşanıp qalarsın yazırmadı aldın. İçinden 16 kılaatdaş kıydın, seni söydüm, ağla böyle kılaatdaş. Dinden çıkman, ilden çıkman gedennin. Üyt köşük değil, iller yağlı bedennin. Seni yöne koy noktada gözüllün. Girmesen de yüpep şağla kılaatdaş. Saylap teşip ovan gödül gıydını, saylap teşip bayram ağlayın uğdunu. Gülküm olsa denerdim men özümü, gör oğlak hem rüstümü. Zala kılaatdaş. Öňüz yerleşerdi boyunna kölüň, kenary doýururdy owanyň malyn. Bizde mal ýoklugy bolsa da mälin, günne 10 gatnardym köle kılaatdaş. Goloýňyzdan geçenimde hergedek, kılaatdaş, burgunlyň diýmäne derek. Utanyp gadardım ýadyňda gerek, yokturlu sözümdeki ile kılaatdaş. Gıdardım, ölsü bolardım derlep, geplecek bolsam da mepesim durlap. Valla, bir ağzam bilmezdim gürlep, öwürlerdim güňe lala kılaatdaş. Nädeýinne, elden ardın erkimi, söýgüi, şeýlegine salýa herkimi, elim bilen, galam bilen görküňi sallamy şygyratdy göle kılaatdaş. Sen adyň ornuny başga at goýup, biläýsen diýgelsik boljagyny duýup. Goşguýumy görkezdim barlap berdiýip mugallimim, ay jemala kılaatdaş. Sır bildirmäni ýanyňdaky geline, şol goşguýumy tutturupdym eliňe. Yüz gözünü çirkedip ot yalına gaynadıp oturkan pile kılaatdaş. Tomuz kova tutonunlu bekine, sual yarkak susap giden ekine. Arma verdim men çekine ağrımımı atıp pile kılaatdaş. Bar olun deydin, ne dedip çala, bu ulu soğuttu bir yalı gulu. Seni meňzederdim asılan gülü, geyinende gızılala kılaatdaş. Atın çayını kaltan bağını işip, durkan, çal soradım oynedip devsip. Men özüňe teşne, özüňe aşyk mätäs däldim çaya, çala kılaatdaş. Çal bolmasa çaya tapılar kökmanı, yaňjazık demledim içäý koglukma. Diýip meniň garşylygıma da bakman, çay uzatdyň bir piyala kılaatdaş. Assaday, egninde ýuka eşikdi, ýyňnanan suw bögetçigi desipdi. Beklemäge egilende düşüpdi gözüm göňsüňdäki hala kılaatdaş. Aňlasan da seniň aňbajanyňy, duýdurmajak boldum synda ýanymy. Soran boldum ýeriň gektar sanyny, bakıp uzakdaky käle kılaatdaş. Kälden aňyrdy da kanala kardy. Nan okbosaň balyjaklar bökerdi. Sil gelen nahanasyny ýykardy. Bäsdesde jeyhuny nile kılaatdaş. Tutuş kılaat bolup seýle giderdik. Bahana tapmasak şeýle giderdik. Ol günleri bir çak elden giderdik. Dogrusyy gorkorduk, heder ederdik, münsek gaýgaya sala kılaatdaş.
Jorularyň bilen aýdardyň aýdym, diňläp, synlap, süýüp bir başa gaýdym. Meni söýgü kanaly diýip at goýdum, gelişip dur, ol kanala kılatdaş. On adamyň güýji bardek ödüňde, barymyzy gepe goýup aýdyňda. Kän paňtaýgardyň ýylyň büýdünni, partygyny daňyp biýle kılatdaş. Seniň eliňde de bagtymyň bagy, ýygan paňtamyň ölçenýän sagy. Yılgarıp yüzüme seyretsen dağı, men şol gün sığmazdym gola kılatdaş. Häzir bolsa keypim bolsa da berbat, ýadyma düşenne aýdaýyn bir zat. Men ýygan paňtamy çekenne bir gat, orsolap diýerdi mala kılatdaş. Gamly garap saýlanardyň o ýerden, bu boluşuňy görüp beter söýürdüm. Hem göwnüň tapjak bolup diýerdim, ünüs berýän sana däl, hile kılatdaş. Ýagman birden ýaňşyday buldum, ýagman birden garyma galdym. Namys ede ýygymçy boldum, senden aýda gala kılatdaş. Aşkym, söýgüim, haýda mana arardy, üstü başym palta bolup dururdy. Meni sana hasta ısnıştırırdı partıklarım, dolu kılatdaş. Halasta yaş kıyıdları zahil deydiler, duşur bir-birine ahir deydiler. İkimi de zökra tahir deydiler, gurrun bolluk ulu ile kılatdaş. Novatçılık edýän günüňi bilip, hemmeden öňürtü kılasa gelip, düýün köýü gidläp giden hekime alıp adyny ýazardym polo kılatdaş. Inni gorkýany, şonda nädip başardım, tutup eldegmedik appak goşardyn. Gün ortan duşmagy wadalaşardım, gelmelidiň sport zala kılatdaş. Söýgä düşünýärdin entekler ýaşlyk, söýgüniň elinde bendidi ýaşlyk. İkilik alardyk bäslik, aşk sebäpli beýle hala kılatdaş. Marda palattırdım bir sygany, onuň aýdanlary ot sallajany. Baş söýgüde goşma ýok insany, şondan bäri uýan pala kılatdaş. Ýerden ýüregim sarsdy birden, beýle hasraty götärmi gerden. Sen bir yerden çıktın, men başka yerden düştü, söýgümi de çiğle kılatdaş. Neşebent ataňa pulu gerek boldy, ödükem az güstel bolu gerek boldy. Ötene geçene elterek boldy, amyk çökün soň duýly kılatdaş. Neşän hatabyna salynny galyn, bal tutan yalarmyş barmagynyň balyn. Eneňim yskyna düşüpdi puluň, garaz ne etsek, gıyvat bolluk bir salım, deňe duşu, deň duş, däle kılatdaş. Bagtymy baýlygymy ellen gidirdim, ýeke çekmek agar söýgüniň derdim. Öz owaňdan näme ýamanlyk gördüň, gelin bolduň, ýap obala kılatdaş. Edeniň bar bola, goýduň ne halda, indiki sorlatdan tapamak dağlı. Öňden baňsyz dogulup durun fevralda, nalyş etdim, kim fevrala kılatdaş. 18 ýyl ekläp taklap adyndan, owa doýunly, ýene de bir gyýdyndan. Soňky ýola garap galdym aýdyňdan, garap galdym, soňky ýola kılatdaş. Saklajak güýç ýok, adam bir aňan soň, tas ödümü öldürüpdüm ondan soň. Ağlap köşeşdim ondan soň, östü kirpiklerim öle kılatdaş. Durmuş, mektep, sapak verer ögrün soň, bagt ketsallar gelmez yüzüne ögrün soň. Meniň lillimligimi ýigren sen ýöne, ahlasymy syýla kılatdaş. Serhoşdum, söýgüden kellesi göçen, bağışlanýan däldir söýgüden gaçan. Bağışlama,
Bağışlamak hiç kaçan şunu çekilenmi tıyla kılahtır. Soňlarym görsem palçy aýaly, aýra düşünmede sebäpkär ýaly. Göwnüme getirip erwet hyýaly, yüz vermedim. Ol aýala kılahtır. Holgun gurrunlarda joraň aýtenim, tütsät çalyşanyna ataň kem enem. Tatdyra ten berip ağlapsyň senem, göz ýaşyň dönürüp sile kılahtır. Toýuňda da oturupsyň keýpsiz. Özüňi ýazykly, müňlü duýupsyň. Ene mukaddes mi söýgü diýipsiň, partadaşym anna hala kılahtır. Iqbal aýralyk salmasyn hiç ara, öňünde adam pakyr biçare. Diýerlere, boljak işe ne çare? Peýdasy ýok, çekme, nala kılahtır. Adam oňary eneň çiğ süýdün emmiş. Şoň üçin adazy akyly kimmiş. Ýazgydyň ýanynda biz dagy kimmiş? Garşy giden ýok, ykbala kılahtır. Bolsaň da sen eneň ataň gurbany, senden ey gördüler puldur dermany. Çıkardılar sana ýogul permany, duçar boldun, yaman päle kılahtır. Ýöne şolar seni dünýäge getirin, balam diýip gujugyny göterin. Az pursatlyk akylyny ýitiren adamlardan etmek giýle kılahtır. Ýene de düşümde gördüm arada, sağ salamat gezseňden ýerede. Goş-goşdum köýün söýgüýüm marada, hala ýygyran, hala kılahtır. Gaýgy usta barýar ömrümi kertip, söýgü ýüregimde goýupdyr bertik. Bile düşen suratlarymyzdan ýertip, seseledim sağa, sola kılahtır. Bulanyp suwlaýap durlansa ýagşy, her kitap aňa durlasa ýagşy. Adam her hal ütgäp durmasa ýagşy, o şemala kılahtır. Öň söýgüýümden inne boldun akmyrym, beýle bolar ütmändim ahyry. Ýatlap durgun bardygyn öz şahyryň ýoluň düşdi, bayram ala kılahtır. Akyl senne, edep senne, görüp senne, ferman senne, buyruk senne, erk senne. Bu ýyllar köpem bolsa türkmenni, soň duşmadym, özüň ýala kılahtır. Birje soragym bar bersene çödüp, gögle makul bolsa içeýin edip. Insan hiç söýgüsiz bilermi gelip, jogap altyr, şu sogala kılahtır. Söýgü dälmi, küýsedýän bir biregi, söýgü dälmi ömrümiziň diregi. Berk bolan soň söýgüýümizin goragy ýetmän galdyk. Biz bu sala kılahtır. Bağlarda duşanlı doğunum sonu, ýatladyp ýaşymyň ýetenin çeni. Öýlenimi diýip sorapsyň gene, göz ýaşyňy syla kılahtır. Seni unutmanyň tapman soň tärin, kowy, men henidem öýlenmän görün. Alada batan soň ýüregimiň törin, saçlarym boýuldy, çana kılahtır. Öňüm terim diýipdimle ýüzüňe, men wepaly borun beren sözüme. Senden özge gaýyz görünmez gözüme, ah läle kılahtır. Sana bağışladım gör näse setir, bir demde ýazanmam gözüňe getir. Düýün söýünme, şu gün söýünme ertir, söýjegimi şol güwäle kılahtır. Mektebe gatnardyň berip şu ýoly, bu görnüş gözümden giden okyady. Eliň portfelini çykaýjak ýaly şinnem bakýan ýoly kılahtır. Bolup otursam da bu ýoly bendi, onun özge gaýyzlar gatmaýany. Hanka ýene bir topar gaýyz görünnik keýpimi düşürüp nola kılahtır. Olar şadyan, yüz gözleri ter, ýaşlyk hyjabyndan tämele ýertir.
Görjekleri öňde şo gyzlary bar, koýy ykbal tutmasyn ala kılasdas. Sonalar, şemşatlar, güller bestirler. Aşk matasyny 7 ölçäp kessinler. Söýüp söýlüp arzularyna yetsinler. Duşmasınlar. Hiç zawala kılasdas. Hiç zawala kılasdas. Ah, läle kılasdas. Läle kılasdas.